31-nji maýda Russiýa Federasiýasynyň Kalmykiýa şäheriniň Astrahan-Stavropol ýolunyň ugrunda ýükçü gazel maşyny bilen Lada Vesta ýeňil maşyny çaknyşyp ýol ulogy hadisesi ýüze çykdy. Ýeňil maşynda 4 sany Kalmykiýanyň döwlet universitetinde okuyan türkmen talipler bar eken. Olaryň üçüsi agyr yaralanyp şol ýerde ýerleşýän Jemçuýewa adyndaky hastahananyň reanimasiýa bölümine ýerleşdirilýär. 22 ýaşly Gellimrat Ýagmyrow bolsa, agyr şikes alanlygy sebäpli hastahana ýetmänkä ýolla jan beripdir. Bu türkmen talipleri özleriniň passportlarynyň möhletini uzaltmak üçin Astrahanyň türkmen ilçihanasyna barýandyklaryny aýdyp ýetişipdirler. Kalmykiýanyň baş tutany Batu Hasikow betbaçylyga sedewar bolan türkmen taliplerine we olaryň ene atalaryna özüniň gynanjyny bildirdi. Hem de diri galan talipler universitet tarapyndan Saglyk dikeldiş merkezi, polisiýa we adatdan daşary ýagdaýlar gullugy tarapyndan kömek ediljekdigini we bu barada türkmen ilçihanasyny habardar etjekdigini olaryň ene atalaryna ýüzlenme bilen aýtdy.